Türkmenistan'da işsizliğin artmagy, azyk we senagat haritlarynyň hem bahalarynyň aşa ýokarlanmagy ilatyň sosial taýdan goragynyň pete gatjandygyny äşgär görkezýär. Azatlyk radiosu bilen töhbetde şolan ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, ilatyň sosial taýdan goragynyň petelmegi ýurtda ogurlygyň artmagyna getiripdir. Şeýliň 4-nji iýunynda gündüzüň güni öýlen saat 17:00 töweregi Aşgabatyň Paragat ýedi durop bir kiçe tarapjanyň 19-njy jaýynyň gündögür ýüzünde jaýyň 1-nji gatyna degişli ýerde gurnalyp goýulan split sistemli kondisionerleriň agregatyny onuň ıslan gatyndan kesip alyp 2 sany ýaş oglanyň onu göterip barýandyklaryna ötewçiniň beri şaýat bolupdyr. Ogurlygyň ýüze çykandygyny aňan ýaş ýigitler kondisioneriň agregatyny taşlap gaçyp gidipdirler. Ýöne Aşgabat şäheriniň bir kararly etrap polisiýa bölümine ýüz tutulan halatynda hem beýle ogurlyklaryň üstüniň açylmaýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýatladyk geçsek 2014-nji ýylyň awgust aýynda Paragat ýediňiň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň split sistemleri mejburi goparylyp aýrylypdy. Şonda jaýyň 1-nji gatynda ýaşaýan ýaşaýjylar öz split sistemlerini ýerde gurnamaga mejbur bolupdylar. Bu wakanyň ýüz bermegi bilen öz ýerde gurnan split sistemleriniň ogurlanmagyna nätiýe edýän ýaşaýjylaryň käbirleri giýjeti bilen arkaýyny oklap bilmeýändiklerini aýdýarlar. Owa ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, owalarda mal ogurlygy hem ýüz berip ugrapdyr. Towuk keteginden giýje 4 sany indu gorodynyň alynandygyny Mar welaýatynyň Mare trawnyň ýaşaýjysy Ogulbeka daýda aýdýar. Çağalar eklep oturan barja malymyz 20 sany towuk bilen 15 sany indu gorody. Es satyn almaga ýagdaýymyz bolmandan soňra mellekdäki otymyz bilen induklarymyzy, towuklarymyzy wakyp indu gorodylarymyzyň eti, towuk ýumurtgasy bilen çağalary imitlendirýärdik. Çağalaryň 2 aýjak etini ogurlap gidipdirler. Adamlarda indi amsap hem utanç hem galmady. Ogry daşdan gelen däldir. Ýurdu bele çapar diýilýär. Bu etmişler obadaky işlet erkeklerden çykýandyr diýip Ogulbeka daýda owalarda indi süzme taýýarlap daşardan süzme haltadan hem asyp goýup bolmaýandygyndan diýrenýär. Giýje daşarda asylyp goýulan süzmeli haltalary hem giýje ogurlap gidýärler. Towuk keteňde towugyň duranok, hälem ýeri malymyz ýok. Gapysynyň sagyryny ogurladan adamlar hem bar diýip ol Azatlyk radiosyna gurrun berýär.